Sesli makale. Salam eziz ulu türkmen halkym. Janyňyz sagmy? Modern dünýäň gulçulygyndan çykyp bilmän ýaşamana mejbur bolduk. Biz türkmen halky ýaşamak üçin işlämzok, işlemek üçin ýaşaýas, gynansakda. Dünýäde baýlygymyz dördünji ýerde durýar, muny bilýäs. Emma halkymyz garyp. Sebäbi ýurdumyzda adalat we demokratik hakymyz ýok. Mesela, Dubaý halky bilen bizi deňeşdirsek, ýurduň baýlyklary halka paýlanýar. Bu normal, çünki ýurduň baýlygy we eýesi diňe halkdyr. Bizde welin tam tersi, baýlygymyzyň hasabyny bize bermeýärler. Kanunlarymyzy halka soramadan öz isteklerine görä üýtgedýärler. Bu durum dogrudan halkymyzyň ýaşaýşyna täsir edýär. Dünýä standartlaryna görä ferah ýaşamak mümkin. Hemmämiziň aklyna sorag yşaraty düşmedimi? Bizi diňe biz halas edip bileris. Eý türkmen halky, gelejegimiz üçin oýanalyň, sag we aman galyň.